Assalamu alaykum. Hormatly türkmen halkym, gadardan dogalym. Ähliňiz ýetip gelen 11 aýyň sultany bolan mukaddes Ramazan aýy tüsürümden gutlaýaryn. Oý Allahan, siziň berýän sadakalaryňyzy, tutýan aradalaryňyzy, okaýan aýat dogalaryňyzy Allahan öz dergähine kabul etsin. Oý ähliňiziň öňünde jan saglyk, agzy birlik, ysgal, bereket hemra bolsun. Mehriban türkmen dogalym. Nirde bolsaňyz janyňyz sag, kalbyňyz imandan dolu bolsun. Ähliňiz ýetip gelen olady bayramy bilen tüsürümden gutlaýan oý Allahan inniki ýyllary hemmämiz başymyz bitin inniki aradalary görmek nisip etsin. Allahan ähliňiz öz penasyna aman saklasyn. Sag bolun we bar bolun.